İşleriň seniň pikir edişiňden has gowy ýagdaýdadygyny görkezýän 7 alamat. 1. Sen bir ýylyň içinde epesli üýtgediň. Üýtgemek ösüş görkezýän alamat. Üýtgemekden gorkma, bir durkunda durmakdan gork. 2. Sen kıyın günleri başyňdan geçirdiň. Kıyınçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolmak gowy zat. Bu seniň şertler agyr bolsa-da güýçlenýändiňi aňladýar. 3. Sen öňde goýan maksatlaryňa çynlyky çemeleşýärsiň. Köp adam özünün maksatlarynyň nämedigini hem bilmeýär. Olar diňe akyma görä ýaşaýarlar. Maksatlaryň bolmagy hemem edýän işiňe çynlyky çemeleşmegiň seniň işleriň pikir edişiňden kän gowy ýagdaýdadygyny aňladýar. 4. Seniň bir ýa-da 2 sany ýakyn dostun ýa joraň bar. Bil baglary dostun bolmagy seniň maňlaýyň gowy işleýänliginiň alamaty. Dost bir bolsun, ýöne hakyky bolsun. 5. Sen wagty hoşlugyň ýerine rahatlygy taýlaýarsyň. Köp adamyň esasy islegi wagtyny hoş geçirmek. Egerde sen onuň ýerine rahatlygy gözleýän bolsaň sen kän öňde. 6. Sen ýalňyşlaryňdan öwrenýärsiň. Köp adam öz meselelerinden ýa gaçýar ýa-da başgalary günäkärleýär. Emma sen ýalňyşlyklaryny kabul edýärsiň we olardan öwrenýärsiň. 7. Sen ähli zadyň gowy boljakdygyna inanýarsyň. Allahyň nesibäňe olu zatlary ýazanlygyna inamyň bar we şol inamy ýüregiňde besläp öňe tarap hereket edýärsiň.